Assalamu alaykum, hormatly ýylyşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 30-njy oktýabry hepdeniňem anny güni. Hoş geldiňiz. Demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly ýylyşlar, şu gün men bilen Muhammed Döýje gatnaşýar. Muhammed aga Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Sentrynyň ýolbaşçysy Kanadadan. Muhammed aga hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Salam, salam Rada, hoş gördük. Salam vatandaşlar. Sağ olun. Ine şuňky biziň çykyşymyň temasy hökümet dolandyrşy we maliýe krizisi. Ýagny şol iki problema bir-birine bagly. Hökümet dolandyrşynyň hilini gaçmagy we Türkmenistanyň maliýe krizisi. Şol şeýle bir-birine bagly. Häzir biz şonu aýdyp geçeriz. Ýöne käbir Türkmenistanyň gelen informasiýalardan biz görüp geçeriz. Men bir topar materiallar ýygnadym. Şondan biz diskussiýa ederiz Muhammed aga bilen. Muhammed aga, onu ýanky men material görkedeýin. Şo barada bir gurun edel, ondan esas temamyza geçeriz. Ruhat berýän. Ine birinji material Muhammed aga. Bir minut. Ine şu materialda terden hormatly ýylyşlar. Türkmenistanyna bolup geçýär. Men okap bereyim. Yine yazılı men okap bereyim şunu. Şeyle diye de. Terden oyun. Mehman adamlar ve hemme ve hemme aktivistler görün diye. Türkmenistan'da yurdumuzda Aşgabat'ta adamlar daşa yurtdaky ilçihanada viza almak için noğuda durýarlar. Öýler hem 15 götürüm prosentda ýani pul gardalýarlar gitmek için ya da öz eje kakasynyň jaýlaryny tatyp daşa ýurda gaçýarlar. Düşünseler inni daşa yurtlardan bal ýok. Diňe ganojak Ataly ogul Berdimuhamedowlar dymyp erkinlige çykmaly. Diýinip erkinlige çykmaly. Ine şul videoda ünsüren hormatly ýylyşlar ine Serdar Berdimuhamedowyň gazanan üstünlügi. Birinji bilen viza ýerdip biri daşna çykarmana bekledi. İçiniň ýagdaýyny kynlaşdyryp Türkmenistanyň içindäki ýagdaýlary has kynlaşdyryp katastrofa getirip adamlar mecbur ýagdaýda ýani öz öýlerini, öz maşgalatyny terk daşa ýurda maşgalatyny eklemek üçin ýa-da okuw diýip Türkmenistan gaçmana mecbur boldular. Ine şul Türkmenistanyň prezidentiniň Edil Serdar Berdimuhamedowyň gazanan üstünlükleri. Soňky 3 ýylda viza girdi, Türkmenistanyň ýagdaýyny mundan beter kynlaşdyrdy, adamlar gaçyp başlady. Ine muňa näme diýjek Muhammed aga? Bir komentar berseňiz. Belli bir zat, şu zakonomerni zatda, şulon yurt dolandırış mehanizmi getirecek yere ähşi. Inden beýlegem, muradaga mınyanaklat yaman öňküden hem beter erwetleşer, sebäbi hökümetin hiç ýerli girdejisi ýok şu an. Ne pahtany alwellele, ne buğday alwellele, ne neftat eksport edip bilýärler, ne de Türkmenistana investisiýa goýýarlar. En bärinden inni Türkmenistan bilen feowda etmeklik hem howply beýlek döwletleri. Şol üçin şu zatlaryň boljagy bellidir. Inni hökümetiň içindäki işgärler kimin eline pul wadyp şolardan nähili pul elinden almalyp alat edip kanun çykarýarlar, degişli düdülleri girdiýärler, banditli ýanak adamlaryň öýlerine girip öýlerinden mallaryny alýarlar. Türkmenistanyň ýagdaýy mundan hem beter erwetleşýär. İsleme. Bilen yurt dolandyryp bilen akla. Ne pullary var, ne moralny şoňa ýagdaýlary var yurt dolandyrmany. Halkyň ýergen ýanyň bilýärler. Hiç kim İsrail'den aklı yurdun için. Hemme kişi bir karayış pozisiyadadır. Her kimin gidivelde Türkmenistan'dan gidecek. Yine Muhammed Amen ikinci videonu okuyayım. Ön
91-nji ýyllarda arkyň gidip gelýärdik. Wiza ýerek pasport alýan gidýän. Soňra ýuwaş-ýuwaşdan ýaz wiza girdi. Ýagny ýöneşende de bir näçe döwletler galdy. Ýagny bak gelmäler. Serdar Berdimuhammedow geldi. Türkem baglady. Hemme döwletler baglady. Ýekdik döwletler galdy. Gidip çykyp bolýan döwletler. O ýerde adam gitmeliler. Dogrudan hiç kim işem ýok o ýere gitmäne. Ýagny ne iş var, ne neme var, ýol var o taraplara. Ýa bir zat eder ýaly. Şonda da şoň üstünden adamlar çykyp gidip başga döwletlere gidýärler. Mejbur ýagdaýda. Ine şu videoda bir serdim Muhammed ağa. Hemen koyayım şunu. Ha bir minut. Sesini vereyim. Ine şu videoda bir gelin Çıktı mı geldi? Ayağım var. Birinci açan vaktamız gelip karşıya kliyentlerimiz o yerine. Sağ olun. Hayırlı. Ünsür Muhammed ağa bir ay almaşdylar. Bir firma üstüne viza alýar. Ulubur üstünlük kazanan ýaly. Ulubur bak işleyen ýaly. Tort getirip ýanky sağ bolsun aýdýar. Beýlekde üretlerde oraşan zat ýok. Ünsür şunu. Şula ýal çykyp bildi. Bolmanda da pul töledi, zatka berdi. Egerde ýöne çykyp bolýan bolsa, Serdar Berdimuhammedow köp taňar ýalkadyn kawıçkada. Bizi inni kıynaştırdı. Bir topor viza almak için bir topor firmalar, bir topor adamlar, bir topor korrupsiýonlar bizden yeni de köp pul alýardy. Bize çykýar onu da. Bizim çykmagynyň ýanky pul möçberi ondan beter galdy. Häzir 2-3 miň dolar bermeden çyk bolanok ýarar. Bu ýöne çykjak bolsaň Muhammed ağa bir aylyk Türkiýe bak geljek bolsaň diňe zatkasy 1 miň, 2 miň, 3 miň dolar. Tanzyna bagly. Ödem şu gelin viza alıp ýa pasport alıp viza alıp bul bir toylap dur gidip sağ bolsun aýdyp firma ýanky neme diýär. Beýleki döwletlerde buraya ýok. Afganistanda da, Özbekistanda da, Gazakstanda da, Täjikistanda da gülkünç. Men öňüm diýen Türkmenistan döwleti ýok. Ho. Siz bir döwletimiz bar diýip işläp başga döwletlerde Türkmenistanma barýan diýip pikir etme. İki tane idiot Türkmenistan dolandırıyor, olur mu dolandıran o? Hemme daha aşağıda yani korrupsiya tavşırdılar. Ne emetseniz dedim, bizim kazan ya, sizem kazanın, schema tapın, движение tapın, halkı talan, yaşalı, kepçekeli, Kur'an'ın ajansörleri. Allah yoktur, Huda yoktur. Kelleňizi döküyorum ben. Şu gün kepçekin yaşan, men ýaly, erti näme boljagy belli däl. Aňarsyny ökgelen ýok. Ine şul tipli milli lider Türkmenistan dolandıryan adam Serdar Berdimuhammedow baklaşka dolandıran ok Türkmenistan'ı. Diňe onun toporuna, komandasyna Hydyrov var. Ýa-ni ene doňuz ministrin aslan içeri işler ministri. Ine şoň bilen bir atçagat etjek bolýar, onam kagazy baglaýar. Hatta şonuň protokolunyň ýa-ni aparat prezidentiň kanun çykarjy aparat prezidentiň ýuguluşdy Gurbangulyň adamdy. Serdar bir komanda bir ýa-ni bir karar çıkacak bolsa, şol adam gidýär Gurbanlyň ýanyna. Onu ruhsat alýar. Olamay diýär, ýok, ýa howu, ondan soň karar çykýar. Ünsüriň. Bir tane idiot, narkoman, trieki, tant edip ýören bir kellesi giden bütün Türkmenistan katastrofa saldy. Näme onu dur diýen bolmady. O sen näme işleýän diýen bolmady. Şonu şu pursatları ulanyp şu adamın kellesi gitti. Inni dip başladık onu inni ağzından halk vatan halksız bolmaz, prezident halksız bolmaz dip gürläp başladı. Bizim öňkü 5 ýyldan beri aýt gelýän zatlarynda inni alyp başlady. Şoň üçin näçe biz gowşasak inde halk galanok. Halkda galaýsa inanyň ertiden turup neme meçitler gatnap hacı bolan kişi bolar. İýden gelibem işe aglan kişi bolar. Men siziň üçin hyzmat edýän, men siziň üçin işleýän dip bir topor spektakller öküden şu adam. Anladın? Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Bir ay almaşgala diňe viza alanna Türkiýe gitmek üçin. Olan bir
Angliski, Amerikanski viza Türkiye gitmek için viza alanlar toylap, baht işleyen yalı adam pul verip elbette öğünü duyya. Dine Türkmenistan'da soruyan bak biliyor. Özbekistan'da avtomat viza yok. Gidivermeli. Pasportun alın samolyotу менен Türkiye gidivermeli. Afganistan şeyle yani Azerbaycan şeyle Kırgızstan, Tacikistan hemme devletler Kazakistan şeyle bizim devletimiz yine şunu da adamlar şükür Allah'can asmanımız parahat gülyalı Türkmenistan'ı yani beğeniyorlar. Bu ne diyecek Muhammed abi? Burada şuna iyi şeyli koment yok. Yani şu ağlamalı da hatta benim halkımızın yağdayına. Öz yurdun taşlak gitme için beğenmekleri, tork getirip vermekleri kıynançlar. Şondan çıkıverden ol yani. O ve tersine teret Kazakistan'ın tengetini Türk bankları konvertasiye ediyor. Yani her gün den bar tengen tavşırıp lira alvileyen dolar alvileyen hemiyor. At Türkmenistan 32 yılın içinde. Yadır hiç sade edenem. Grajdarlar kaçıp sıktı, kaytam şuna toy edecekler, praznik edecekler, bellecekler şunu. Bu şol için vatandaşlar bir yurdu beyttir koymaylı. Yurdumuza iyi çıkaylı. Bu aydın olsun. İnlik materyal serdin Muhammed abi. Bulun bir materyal qatık inanç bildirýän materyal. Serdin hormatly ýaşlar. Men okap bereýin bolmasa size görünmedi. Hormatly arkadagy serdarymyz. Polisler edin etdiligini bize halas edin etdiligini bize halas edin. Sen inni inanç hatı bilen öz ayalyň awtolugyny dolandyryp bilmeýän diýip polis işgäri täze nokta hokda çıkarıptırlar. Yani polis bölümleri gorkuzyp para almak üçin. Biz näme edeli? Menem Türkmenistan raýaty ahyrin ayalymyň sürüjülük şahadatnamasy ýok. Men ýollaşy bolup ayalymyň awtolugyny sürüp bilmejek bolsam, näme üçin notarius kanun esasyna maňa inanç haty berdi? Polis bölümi bizim konstitusiýa kanunlarymyzy görmezden gelýärler, haklarymyzy bozýarlar. Bize ulug gaty gerek çağlar okuwa we işe gatnamak üçin hormatly arkadagy serdamy bize diňesiz kömek edip bilýäňiz diýip aýdýar. Ine bu näme diýecek? Bir adam ýagny öz aýalyna maşina alypdyr. Şu maşyny sürjek bolýar. Notariusdan ýa-ni inanç haty bar. Şoňa da polisler gadagan ýa. Eger maşyny adyňa bolsa sürüp bilersiň, başga biriň adyna, ýagny öz maşgalasyň çağasyna ýa. Ayağın emen gülkim tutýar. Gurlabilem okýar. Ayağın adyna bolsa sürüp bilen okýar. Ey, bular haýzy ýerlerden bu kanunlar çykarýar. Näme esaslanýar? Bular diňe Serdar Berdimuhammedow korrupsioner, ýa-ni maslyk Gurbanly Berdimuhammedow ýa-ni esaslan karar çykaraýmasalar, başga bir dokument ýok. Şuň esasyna ýa-ni gadagançylyk etmäne. Hani Serdar Berdimuhammedow? Hani men bir video görkezýän Muhammed aga. Şu ýerde siz komentar edin, oňa men bir video görkezjek. Aydın. Näme pikir edýär şuňa? Näme diýjek? Hükümet yok diýärmiz şunda. Hükümet polmasty her kim doluşyny satyn alýar, bar näýli pul kazanyň diýär. Näýli artalap pul alýardyňyz alyň diýär. Bizim size aylık verecekkä diýär. Beren agam aylyk. Beren aýlyklaryndan ýene surat almak üçin okuw jaýlaryny, mektepleri süpürüştürmek için, remont etmek için, balnisaları remont etmek için, iş jaýlaryny remont etmek için şoňa sarf etýär. Odan balın kazanın diye, odan şok oluyor da. Polisiyle de gidip, ay dokumentin bile işim yok. Dokument görken mi pul verdi, gidiverdi. O ayet yani şu da, biz kanun bile işimiz yok, pulun verdi. Doğru diýen, ine hormatly ýaşlar, ine men size bir zat edeyim. Türkmenistan hökümeti öz adamlaryň, öz hökümet işgärlerine 250 miňden gowrak adam işleýär. Şolara 100 dolar bilen 250 dolaryň arasyna aýlyklanýar. Ortaça 200 dolar. Şol 200 dolara hökümet işgär ýaşap bilýärmi? Ondan gazet, jurnal, o görgül muallimlerden
zanaviyeska, remonti hemmeden çek geldi. Paxta, oňo, muňo. O gurgurlar bir $70-80 alýar aýyna. Näle ýaşap bolýar? Olar mecburi ýagdaýda korrupsiýa etmeli. Men olary aklamok. Men diýjek bolýan zadym, hökümet baştan seni bir kançyly iteler ýaly diýär. Baştan iterýär. Baştan şeýle bir şertler döre diye sen dine korrupsiýaň üstünden ýaşamaly. Diýmek şu hökümet dine korrupsiýa sistematy işler ýaly. Korrupsiýaň üstünden döwlet dolandyrar ýaly edilen hökümet. Egerde döwletiň baş tutany, milli lideri, prezidenti gutoran kezzaplar bolsa, onda elbette döwlet hem kezzaplyň üstünden dolandyrýar. Ine size misal. Hiç ara gatlamak gerekka, suutnamy gerekka. İstenik adamın, hükümeti işen adamın aylığını soran. $200'dan geçen o. O diýmek, şol adamı hükümet korrupsiýa iteliýär. Hökman et diye, şunu etmeden işten git diye maňa da getirip pullyýar. Ine. Burada üstüne men yine burada koşayım. Seret gözle şu an Aşgabat'ta elitni jaýly var. Iň bärdinden $150,000-200,000 şolaň bahasy. Şonam her kim şu jaýy aljak bolsa özlere mecbur emetýärler. Şu ministerlikde prokuror neme hemmesini almaly ýaly da. Olam $30,000 şola öňünden tölemeli. Sen gözüne getir. Bir hükümetiň içindäki işleýän aýda $100 alýan, maşgalaryny şo bilen taklayan $30,000 öňünden elitni jaýa төлejek bolsa şu $30,000 näçe ýyllejek alanmaly. Hiçler iýmän içmedi. Onu allı diýeýlerini, ondan bundan gard edi valla. Bolýa $30,000 öňünden bar ekenini ýaýla. Ondan her aýda ýene tölemeli. Iň bärsinden $500-600 dine banka pul tölemeli şola. Onu nereden tölemeli? Şol için her kim şu jaýy alda bara, şolu hökmen aşağındakileri mecbur etmeli o pul getirip berin bana. Çaresiz. Hem oblastlarda şonu ýanak, hem şol için hükümetin içindäki işleyen adamlar cinayetsiz pul kazanıp bilmeýärler. Kanuny bozmany, pul kazanıp bilmeýärler. Şol için hem indi şular näme etmeli hükümet? Eger oğurlama diýse, onu banklada bankrota düşýär. Pul gelmeýär. Tölemeli pullaryny töläp bilen akla. Eger neme diýse onda ýanky problemi. Şol üçin hükümet diýende Türkmenistanyna oturdy. Şu sebäpden biz şu atlam halka ýüzlenýär. Siz gorkup oturmaň, jaýyňyzy inni hükümet täze geljek hükümet eliňizden alar diýip. Yo, biz gaýtam kömek eder. Dastoyny aýlyk kazanyp aýlyňyzyň 30%-ni töläp, galany bilen ýaşar ýanyk edip, şu jaýyňyzdan eliňizde galar ýanyk eder. Göne şu atdan halk tarafa geçip, şu haramdada ýabyşma, cinayete baş goşma, halky köseme. Şundan dinaýly, şu jaýlada eliňizde de galar. Dastoyna ýaşardy. Muhammed ağa, sen häzir dogry hakykat aýtmadyň. Men goşaýyn şo dogry hakykatyňa. $30,000 takminan 30 ýyl işlemeli bolýar adam. $30,000 goýmak üçin. Men bir zada düşünemok. Egerde şuň manat meşörüne 3,5-dan hasaplasaň, şo jaýlar 150, 200, 300 miňe geçki diýär. Ol ýa pullar adamlarda niýeden bolsun $100 aýlyk bar. Ömrüne de alıp bilmeýär o jaýlary. Eýýem bular aýlyk tölenne $100 töleýär, jaý kesitlerine de $100,000 da ýa kesitliýär. Mysal üçin men aýdaýyn Fransada biz aýlyk alýar 3.000-4.000 euro aýlyk alýar. Kim Italia işleşine bagly. Ýöne 30 ýaş taýdan 2.000 alýar. Egerde sen 40-45-50 saat işlesen 3.500-4.000-5.000 alyp bilýär. Käýler 5.000 aýlyk alýar. 30 ýaş taýda. Ol sen ýa-ki postuňa bagly. Indi şol 5.000 aýlyk alýan goý 2.000 bolsun. 2.000 aýlyk alýan bolsaň, sen kwartiraň 100.000, 120.000, 80.000, bir komutlyň 60.000, 40.000, 50.000, 100.000 şo töwerekleri. İki komutlaryň 70'den 120-50, 3 komutlaryň 100'den 150, 250. Ýa-ki neme bagly. Jaýlaryň 100'den we
500 dönem ma. Görýärmi? Bahala jalan bakasy. Ýewropada ýaly, ýöne aýlyklar bizde 2000-5000 bolsa, o ýerde $100. Görýärmi? Näçe şonu gurunýar? Garyp bolsun. Diňe korrupsiýa edýänler ýanky ýaşadyn, korrupsiýa edýänler meni bolýar, olar köp däl. Galan garyplykda bolmaly. Ola da Maksat var ya. sistemaň maksady, sistemaň maksady Muhammed ağa, adamlar garyplykda saklamak. Şu kellerden alyp bilmedi ýaly, şu zordan günni görüp ýanky Hudaýy nime dişýaly şu çokuntun Gurbanullah we Serdar. Ine. Ýene bir hakykat aýdan gülüyorsun häzir. Aşgabatda kwartira, Aşgabat bezmeýin bagyr ýanlaryna kwartira 50.000-den 80.000 dolara çeldi. Ünitwer Muhammed ağa, kwartira. Propiska bolmak üçin ondan daşar 70.000. Şunu den kellen atlaýarmyşyň? Ey, bağışlaň men gülýänme, men gaharma gülýän. Bu kelle alyp bolmajaklar. 50.000 Aşgabatda kwartira, 70.000 propiska. O näme beýle bolýar? Propiska bir kagyzyk, şo kagyzyk gurulan jaýdan gymmat bolýarmy? Ýazyn kommentarda sen näme görýärmi? Gurgutýlar. Ya ine şu idiotizm, men näçe şular aýrylýan? Bular idiotlar. Sen durmuşyňy idiotizme salar, sen kelleň çydaman rak bolýan sen. Men size aýdyn. Siz näme ýaşaýaňyz? Şu zatlar kabul edip, men Türkmenistanyň içindäkileri den görýän. Ine şondan yaraman biziňe dogulmaşlarymyz rak bolup ölküp otýar. Çydaman, bu zatlar kelle çydap bolman. Ine şoň üçin görüşýärler. Ine şu zatlar näme kelleňe sygdyrjak? Jaýyň bakasy 50.000, 60.000, propiska 70.000. Ne Muhammed ağa mene kellemal bilen ok. Maňa ýanky bir günlükde bagly oglanlar aýdýa, gurrun berdiler. Ýanky ahyl welaýatyň adamlar gurrun berdi. Marlar gurrun berýär. Murad ağa jaý aljak boldum, 50.000'e tapdym jaý, 70.000 sorýar propiska üçin. Ey, näme bollaý bu? Bular Aşgabat şäher şu arkadaga şeýle bir elitne derler. Şoňa baryp şöyle ýürejek bolsaňam sen ýa pul tölemeli bolsaň. Şöyle dem aljak bolsaňam pul bermeli bolsaň. Näme gerek olýar arkada şäheri? Näme gerek olýar Aşgabat şäherini gurmak? Öň gülýarly barýardyk, zat edýärdik. Gaýtyp oglan insiýetset, öň gülýar Aşgabat bady. Bu Aşgabat biziňki däl. Bize gurlanok. Biz şoň haýryny görmelemdik Muhammed ağa. Haýryny görjek bolsaň sen şeýle bir pul tölemeli. O $120. 2 komnat kwartira pul төлejek bolsaň, 50.000 kwartira, 70.000 propiska. Sen näçe ýyl gazanmaly? Muhammed ağa aýtsana şonu. Sen ya adam öldürmeli, ya bank ýarmaly, ya korrupsiýa etmeli, ya bir zat etmeli, ya on gazanp bolmaýar onu. Şu jaýlaň, alan jaýlaň eýelerini baryp tutup alyp gaýdy bermeli. Hemmesi hayat kartda. Hiç hapisliğini yok. Bunu nereden aldın? Nereden düşündürüşüyordun? Şu islenmek, şu elitli cahidekilere var, elinden tutup, naroşnik vurup, tırmalık gidiyor. Cahi nereden aldın? Nereden düşündürüşüyordun? Şol için bir hem mekşiğini cinayetkar edip, öz yanını saklıyor. Özün hizmetine geçirecek oluyor. Gerek vaktim, ödem şu cahi aldım diyen, şuna hizmet ettim diyenin, hemmeden tırmaya girip çıkıyor. Şu kazanınca pulla elinden alıyarlı. Şunu bir toğurla beğenip görmesin. Ben cahi aldım. Şu cahi için patkalayımçılık etkiyen, yaşın övüyen falan etkiyen, atu davamız deyip mehmetip görmesin. Hükümet kıtlanan vakti sizin elinizden alıyor, şunu özünüzden tırmaya vatıyor. Şöyle memi işe bolup duranda. Ay Hudaý saklasyn. Ine şeýle Muhammed ağa. Gelin indiki video seyredin adamlar ine şu videony ýaýradyň diýip haşy edýärler, şunu bir dinledeler watandaşlarymyz. Eziler katağım, men senden etsek açtım, men sana odal arzada yazdım, videoda önlerdim, hali sara, men yurdum şükürdüler, yetim atıyorum, men haramdan yemek şu adaçın, innem iyimek etmesin, size hürmet koyan, hani tamdırmasını dokun çörek ısırıp nan yiyen, taparıp batırın, hostarlar.
etmeli. Ha? Men daim yumurtalar, odalam bir arif kalan keppemma. Halis diyer yalin deyip bana şantaj edip bunların oklar. Ne etmeli men? Ha? Bulara görüp bolyan çäreňi diýär bir adalet ýokmy? Adalet ýerine bolsa gaýrat edin bana gol ýapyň. Halis ma gyýjatan ýeçe üstüme bir günleren oklar. Arkadağım bana näme gerek? Näme kömek gerek bolsa etelliye. Şu biýden aýyrdyp pul hötürleýärler. Bana zat gerek gel. Onu da olur ýaly haram zat gerek gel bana. Bana adalet ýerine bolsa hak gerek, hukuk gerek. Bana olun jaýym gerek, olun haram zatan gerek gel. Garyp bunum dipenden kum ýagyp dur. Jaýym çökertler, öňüm gaş. Traktörle taş çekip, traktörle taş tutup jaýym çökertler. Ne etmeli men? Öňüm gaş. Inha oğlum sualsa men nenen eteyin. Bir giden yetim çağı 30 yıllap. Bana diýen zatlaryň aňyrsy ýok. Hat ýer goýanoklar, üstüme gelip goýanoklar. Men näme etmeli? Bana bir elçilerin gyýdy var, ýazyp diýer ýalyn diýip, hapa paýsatlar diýip gün berenok. Ediz halkym, ediz prezidentim, arkadaşlar prezidentim, gaýrat et, bana kömek et. Bular halis bana gün berenok. Çok vidan ayır diýerler, üstün miliseli. Ödürleýärler, bana ýylyň zat gerek gel. Bana näme kömek gerek bolsa edenni pul ödürleýärler. Bana pullara gerek, zatlara gerek gel. Batyryň ejesden etip goýmady diýse, özden etip goýmady, baraýynmy diýip, ýok, kösenme gelmedi diýdim. Näme diýeň? Ha? Türkmen halkyn. Bana gol ýapyň. Halal haramy gollalyň. Haramlar ýaşap garyplar çökmelimi? 50 ýyl oturan goňşym getip berende atyndan habaryňyz barmy? Bana diýer ýalyn diýip berler. Men 70-80 ondan girem sen haram etmene. Şolaň bir agtyklar jaň edip pat gelip gün berenok maňa. Adalet ýerini bilsin, gaýrat et, ediz arkadaşym, kömek et. Ediz halkym, gollan. Kömek edin maňa. Ine Muhammed ağa, men diýjek bolýan zadym da, ünsür. Ine şula ýalmaşgala, şu ýerde bir näçe jinaýat işlerini açdy. Bir näçe jinaýat işleri. Abdülkadir Geylan. Ýagny, şuňa batyş edýärler, wiýdan aýyrdyp, gelip öýlerini ýykýarlar. Ikinji jinaýat iş, üçünji jinaýat iş hem şantaj edýärler. Ine 3 tane jinaýat iş birden bolýar. Ine ünsürüň bizim bir enemiz, men vatandaşlarymyza ýülenýänler, egerde daşyndan şurýaly bir hop gelen bolsa ýa-da düşman gelen bolsa, biz galardyk. Edil külünç karardyk, ölerdik bolun ederdik şonu. Ine içinden bir zalim, zulüm edip bir şu güne salya, görgülü ene aýdýa Türkmen halkym edin maňa, berin maňa, hani mert ýigitler Türkmenistanyň içinde. Hani mert biznesmenler, hani mert çinovnikler işleyen, hani bir adaletli adam barmy Türkmenistanda? Ine şundan şu çağışdan amson siz çıkıp döwletini düzeltmeseňiz, ýeti siziň eneň şeýle bar. Sene gidersiň daşy ýurda işlemene. Sen öňde şol ýalat bar. Olum video yapar. Oturup ağlarsyň şol ýerde. Näme etjek? Öz öňe gelinçe her wagt akylly bolsaň, bir ýerden hop gelenine öňüne almaň bilen bolmaly. Ine şeýder hop hemmämize gep başlady. Häzir şoň öňüne almaly. Gurwalyny derrel tutak etmeli. Serdar kysny. Biz şunu etmeyen bir topor paraha datmanymyz var. Ine paraha datmanyň aşagyna gaýal şul. Inanyň. Şunu biz Hytaýdan almadyk, şunu biz Awganistandan almadyk, şunu biz Azerbaýjandan almadyk, Özbekistandan almadyk şu kadrlar. Şu kadrlar, ýa-ni kadrlar Türkmenistanyň kadrlary. Awganistanda şuraya ýok. Talibanlar dolandyrýar, urýaly, jaý ýykyp elinden alan o. Inanyň Fransada, Ýewropada ýa-da başga döwletde jaýyňyz çak bolsa gelip söwdalaşýarda satyn alýarlar. Derrüw saňa gurt berýärler. Gaýrat etdi şoňa göç diýip, ýa göçetin gelmese ýer saýla diýärler. Plan ýer saýlaýan diýip aýdýan, ýerleri saňa hödürleýärler we sen jaýyňy satyn alyp, şu ýere geçirip, ine şol çykdyjy hökümet alýar. Oraya gelip ýol geçýär, ýa ýene burada çoğunu ýykylmaly, sebäbi erbet, bağışla ho,
yıllar boyu oturun, ömrü boyu oturun yerler oğlum. Ata-babaların oturun yerleri. Sen gelmişek. Olar otur ağa köpden bäri. Düşmanly şeyden oğa. Yana doğru mu Muhammed ağa? Doğru. Üstada bilýän ne Murada gözde birinci bellemelde inni hukumetin en gorkýan zady halkyň elinäki telefon. Gözde şoňa diye derrä şu videony aýyr diye. Görýänmi? Şu yaman watandaşlyk üns berin. Hukumetin korrupsiýa etýän adamlaryň en esasy gorkýan zady sizin sesinizi çykarmaklykda. Siz şu bolýan zatlary video düşürüp ýaýratmaňyzdan en gorkýan zady şu. Şol üçin şuny bellap goýun ýanyňyzda. İkinji ştada bellemelden inni halk hukumet badip hukumet bilen işleri yok. Ne hukumetin içindeki işleyenler. Hemme kişi şuna göz yetirip durlu hukumetin döreden strukturları ne sudep ne sisteması ne polisiyası ne kenbesi ne prokuratura sisteması işlerine. İnni olabilen işler. İnni kime yüz yerle dige prezidente o sen ahleke. Prezidente garant kanun konstitusiya garant bolan adam sen bir çözap görmeýänmişsin dip hemen şoňa yeter ýana edip video ýaýratýarlar. Hemen aktivistler şunu alıp dinden ýaýratdylar. Ondan bilýärlem halk. Berdi Muhammed'in özleri bir haramdadalarını. Göni eger şu dünya eşse, dünya bilse şu datları, onun çare görmeli olur deyip şu umit bilen şunu yanık videoları ýaýratýarlar. Şunu yanıgam täsir etýär watandaş. Doğru. Muhammed ağa, häzir Serdar Berdi Muhammedow prezident bolanyny halkyň öňünde beren sözlerini ýanky kasamny diňläliň ýene bir gerek. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kağası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Sovyet hükmüne alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdi Muhammedov sözsüzden aýdyberin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve ýadawsuz yerine ýetirmäge, Türkmenistan'ın dowlet garaşsyzlygyny ve bir taraflyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamın we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesillerin şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýär. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýär. Konstitusiýany ýanky goramana, konstitusiýa adamyň kanunlaryny goramana, haklaryny goramana. Bizim döwletimizdäki watandaşlarymyzy parahat we ösüş ýoluna saklar ýaly. Aýtmadyklar ýokmu? Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Ödem ülkerdinmi? Kur'an'a diyelim goýýar. Kur'an'a diyelim goýýar. Burhan ama elini Onun için goýýar. haramdada değil ya şu tohum. Allah'ın önüne de söz verdi. Lafı yok da. Kur'an'a kasamış. Konstitusiya ödem dabaralı bütün halkın önüne. Şunu yani dönüklük et yani. Şunu ne diyor? Haramdadadan başka tövsülere layık mı oldu? Yine şeyde gıynatagam şeyle hormatly illeşler. Yine indiki videonu görelim Muhammed ağa ruhsat berdiňiz. Kadar şekerinde bolýandaktır. Gurrun gerçekde aldan pul sokulduk emma adamlar aldanmaňam, sokulmaňam gayrat edin. Gara biz şu icra ýalmak maksady bilen şu arkadaby täze baş köşküne may aýynda kabul edildik. Kim tarapyndan öwlä ogulmaral hemde Amanguly Hakajan tarapyndan jaý bilen üçün etjek diýen sözüne anlanyp kabul edildik. Emma 150 adam
Biz o taýda işledik, hem de wara 5 ay zähmet hakkymyzy alman işledik. Ondan soň üstüne yığınaklar ettiler, bize oynadılar, ene diýdiler, topar tarafından sizin diýdi, jaýylyň dokumentlerini seredilýär diýdi, bolýar diýdi, ýöne hiç yığınak ýerinden bize bir netije çykaryp bermediler-de. Ahir soň bir gün ýenem täzirlenen okçawda yığınak etdiň, enim aman olyp hakajan şey diýdi, jaý berilýär diýdi, ýöne diýdi, saat 6-a çenli diýdi. Jaý 10% tölegim maňa töleg etýäňiz diýdi, töleg etdirmedikler fevral aýynyň 6-syna çenli garaşýar diýdi. Her görülem ondan öň jaýly boljak bolubam, oňa pul berdiler, 60 000 1 milyard aralygynda adamlar pul berdi. Bizden ma berenlerin içinde maliýalak bolup. Ondan soň näme şu saňa töleg etýäs başlamazdan soranmy, men teleknisi diýdi, jaýa diýip tölegi ölüm ýatyrýar, töleg haýrynda durýar diýip bizden şey Allah, bunlar bir Allah'a düştü adamlar. Ondan sonra bolýar diýdik, jaý bolar diýip aýlyk ýene soramadyk, 5 aýmy bu işletdiler. Ondan da jaý bolar diýip begenlik. Emma täzirli de ýene bize netije bolmady bolýan. Fevral aýynyň 6-syna garaşdyk. Fevral aýynyň başyna baramyzda bolsa aman ulyp kakajan we owliýa uly ogul maral bizi ýanda çağırdylar. Däniň bize näme diýdiler? Bir aýlyk bese derjaniýa gidin diýdiler. Bir aýlyk tölegsiz rahmet ruhsatyna gidin gaýrat edin diýdiler. Sebäbine soramyzda şol diýdi töleg etdiňiz 10% jaýa diýdiler. Enäme nesip bir hakymlykdan adam gelip rewid edip başlaýar bilen oňa çyn arendan töleg gaýrat edin diýdiler. Biz bolýardyk bir aýlyk rahmet ruhsatyna çykdyk. Ondan sonra fevralyň başynda çykdyk, bunu ortalaryna aýyň 18 boluny şertnama ýatyrylypdyr, siziň edara ýatyrylypdyr diýdiler. Bu işgärler bolup 60 ogulay adam edara bar goryn hakykatdan hem edara ýatylypdyr. Edaranyň ýatylanan bolýar diýse owliýaly ogul maral bize näme etdi? Güjükler gumudy çekin diýip gatyny açman howp goýberdi. Bunu şu videonu ýygylar görüp bilersiňiz, internet tap bilersiňiz. Gepim tümekler 174 adamdan 30 000'dan alındı. Soňam edarany paryň ýok bolan güjükler diýildi. Ne şul jenaýat iş Muhammed ağa. İçinde bir diýmedim diýenden bir 10-15 adamy tutup bassaň bolýar da, ýa-ni kanun bozanlary. Şunu hiç kim teretmeýär işte. Hiç kim ünten bermeýär. Ýöne Alişer Sahatowyň Abdullah bir ýaly çykyş edip aýtsa, o terroristler ýaly brigada ýerip ugurlak gaýdyp bular suud edip o kemine görgülini ýa-da ol beýlekleri akydyp suud edip bular ýa-ni döwlet agdaryş etjek bolýar, bizi işten aýyrjak bolýar diýip gorkup şulary ýa-ni tutsak edip adalatlygy isleýän adamy, adalet sorayan adamy, konstitusiýa işlerini okuyup aýdýan adamy bular düşman görýärler. Ozoň bular korrupsiýanyra diýmen näme atlandyrjak bular? Muhammed ağa, näme diýjek bular? Yo, hawa biz olara düşman, olara ogluk etdirem däpmi? Bir etjek, şol üçin olaň bizi düşman diýmek dogry. Dogry gadap etjek. Bizim olar düşman. Olar halkyň düşmany, watanyň düşmany. Şol üçin hem aýtjak, biz watanymyzy şu haram dağdalardan halat etmeli. Şol adamlar ýanky 30 000 dollardan alıp näçe adamlar işledip şolan hemme pullaryň bir bölegi hökmen en ýokarky adama bar ya, soň aşagdakileri. Şol üçin hem arkaýyn edýär. Şol üçin hem oňa şola gyýryp ýörler, ýurdumyz asuda, ay falan nipirölle de hen şu haram dağdalar. Muhammed ağa, 30 000'dan 174 adam 5 milyon 100 000'dan ýokary bolýar. 5 milyon 100 000'dan. 5 milyona bir jaý vurup bolýar. Bu 30%. 5 milyona bir jaý vurup bolýar. Men düşünemok. Bolýar da şu zatlar ine prokuratura goýar, Türkmenistan prokuraturyna. Şu hökman şu işi derlemeli ine TikTok'ta bar şu material öýler tap bilerler. Şoň üçin biz öz çykyşymyzy dowam edeli. Şu ýaly biz bir kançylyklary görkezýär, näme şu ýaly bir kançylyk döwletde diňe bir kançylyk bolýandyr. Kanunçylyk ýeri ýokdur. Ýa ýokarda bire keyp çekip gitara çalyp ber, akış bilen aýdyp beýleksem kakat tarapyndan baglanyp, ýa-ni sıçynjyk ýaly gizlenip otyr. Öň ahal welaýatynyň häkim bolanda da kabinetinden çykman gizlenip şöyle skameyka zapasyna prezident bolmana garaşyp oturan adam. Häzir prezident boldy, hiç il tejribesi ýok, hiç zat bilen ýok, döwlet dolanışy bilen ýok, ykdysadiyatdan, maliýe ýa-ni aýlaşykdan nol, siýasatdan nol,
adamın sosial problematinden nol, adamlar duşmanı, eşitmeyene, korktuya. Näme isleýäňiz? Näme Türkmenistan ösün? Han aydın arkadaky zamanyň aktivistleri. Şul arkadaky bolýanlar aydın näme Türkmenistan ösmeli? Serdiň statistikany bütün dünýä berýärler. 5-den 7% çelli, ýa-ni biziň döwletimiz ösýär ýylna. O, Hytaý 1% ösülen ok. Şu ýaly ösüşler bilen statistikasy 1% ösürip bilen ok. 0,3, 0,7. Ýewropa 0,3, 0,2 ösýär. Türkmenistan 5-den 7%'ın arasında ösüyor. Türkmenistan çukura gidiyor. Bunlar ters hesaplayan. Türkmenistan çukura 5 ya 7% yani mesela bilen yılına aşağı gidiyor. Bunlar olsa yukarı gidiyor deyip bütün dünya cemiyetini alıyor. Şeyli var tüpük ağırlıkçılar OBS'de onu şu baran yerine Türkmen hükümeti ağırlıkçı bunlarla işleşecek adam yok korkuyorlar. Hem statistikası yalan. MWF aytdy, OON aytdy, bank sistemi aytdy, Germaniýa aytdy, ýa-ni Deutsche Bank aytdy, hemmeler aytdy. Indi biz şonu gaýtalasak, biz watan düşmany bolýar. Ýöne ofisialna şolady etse, bular milli lider bolýar, arkadaky bolýar. Beýliksem alawaý serdaky bolýar. Alawaýyňy da merek gel. Atlar pişikler eşiklerini de merek gel. Ýok bolun Türkmenistandan. Haramdadalar. Gelin indi video seyredelim Muhammed ağa. Hemen sesini koyun, birinin. Maksadı pul gerek zararlı telefonum satyan Poco S40. Maksadı pul gerek bolun için telefonum satyan. Pul gerek bolun için bolun için Poco S40 Poco S40 telefonumu 2,5 milyona satyan. Beş milyon. Nece 2,5 milyon. 5 milyon ettin ağam sen. 2 milyon 500 yıl. Ha. Satyan. Öyle eklen haber ba. Bollu. Google'un çek gence. Yetirer 2,5. Cái tờ này cho nó nhỏ lắm. Thì yok mu zaten? Yok, gelmedi. Neyince sana şu. Radi ol gence. Böyle. Nomer aydın bir mi? Yine Muhammed ağa, ünserin bolsaň, hormatly izleşler, yine şul ayal maşgala. Öz telefonuny ya birinin telefonunyň maşgalasyndan 300 manda satýar. 300 mand 15 dolar. 15 dolar şul gurguli tapman telefonu satyp mejbur bolýar. Yine şu ýaly gurguli bul men aýaly nimede günekarlamak. Gurgulin ýagdaýy Türkmenistanlyk aýal gelinleriň ýagdaýy. Biz münasipler bular ýaly. O beýlik haramzada gyzyrlan çaýlan tualetler, köşkler, itlerine, pişiklerine köşkler gurýar. Biziň ýöneköy halkymyzdan gördüm telefonu 15 dolara satyp ýa-ni pul gurýar daşurdy. Pul ýok. Bu näme diýjek? Oturup şuraya görseň gaharyňy ağlatyň gelýär, çydaman. Men ýene bir gede gaýdýan. Mert oglanlar, Türkmenistanlylar, mert aýallar kim ba bolsa ýygnanmaly, biz şulardan diýinmeli. Bizde häzir daşynyň gelin çöp Türkmenistan basp alan ýok.
içinden bir çüýrük tohum Türkmenistany kul edýär. Özem 18 ýyldan bäri. Inni bir gözüňizi açaň seyredin. Gelin aýralyň, öz prezidentimiz saýlalyň, mejlisimiz saýlalyň, velayatdaky mejlis saýlalyň, häkimlerimiz saýlalyň. 20 000 olay adam saýlalyň-da şol adamlar dolandyrsyň, östürsin Türkmenistany we bize konstitusiýamyzy gorasyn. Bizim ýanky ýagdaýlarymyz, şertlerimiz nimetsin? Biz baý döwlet, biz Dubai ýaly baý döwlet. 45% halkymyz daşyna gul ýaly bolup işläpdir. Ýaş oglanlar ýöne gaç gidip otyr Türkmenistandan. Olar daşyna gidýär, öýlenýär. Olar içinde çağı edilmeli, öýlenmeli, çağı edinip demografiya meseleleri çözmeli Türkmenistanyň halky köp ölmeli. Türkmenistan köp ölmese halky. Aten WWP köp ölmeli. Sen pul aýlanyşy köp ölmeli. Jaýlar goşmaça gurlanok, adamlar goşmaça çörek ýenok, goşmaça harytlar aranok, eşikler aranok. O näme Türkmenistan üstün? Şol adamlar daýo, gurply, bilimli adamlar daşyrdy gidip daşyrdyň ekonomikasyny aldyrýarlar. Daşyrdyň demografiýasyny aldyrýarlar. Dogry düşünün, biz katastrofa var ýa. Biziň aýdýan zatlarymyz siz ine 1 ýyldan, 2 ýyldan duýursunuz. Şu 1 ýyl mundan dolam gowdy diýip aýtasyň. Men bir ýollaşym Türkmenistandan çykdy. Aşgabatly oğlan. Aşgabaty öwüp içinde bolup öwüp zat edip çık geldi bolun. Hawa näme çykaýtdyň diýsem, ay ýaşar ýaly eken. Türkiýede ýaşap pul gazanny, içine gelenne pul sowyňça ay gül ýaly murada hemme da. Ay bolýa gül ýaly bolsa ýaşaber. 6 aýdan soň çykaýtdy. Pulma mutardy hemme adam mutardy. Hiç adam ýok, işem ýok, adam ýok. Dogdukdan çykaýtdym diýär. Indi maşalam turjak diýär daşyna. Indi görýäň, çağlary wa, iksanjak çağasy wa, aýaly wa, ejesi wa hemme daşyna çykarýar. Diýmedim diýene 5 adam daşyna çykýar. Şu 5 adamdan ýene bir 3-4 adam goşmaça peýda bolar sebäbi çağlaryna. Ýani maşgalat bilen çağ edinler adada. 8 adam minus Türkmenistan. Unutmaýaryn. Diňe 8 adam minusda WWP ýani pul alyşyk minus, haryt alyşyk minus, iýmet alyşyk minus, köp zatlar minus bolýar. Taksy minus, taksaçam gazanmaz, az gazanarsa adam azalýar. Hemme zada täsiri var şu zatdan. Şoň üçin 1 ýyldan görürsiňiz. Ine şu gelenne diýä allygyny dosarjaň diýä. Men amakitde, men amakit. Men ýa gaýdanna ýagdaý gowrakdy diýä. Men gaýdan soň 6 aýda katastrofa diýä. Ondan öňe katastrofa. Ýöne 6 aýda katastrofa, mundan meter katastrofa. Ýöne ütgäk gidip otyr. Gününden erwet. Men size bir zat aýdaýyn. Süpük ağırlıkçı gurbanla inanmaň. Men size dolar ýagdyraryn, men size ine eder Italiýa wagt gelýär, alyas. Hiç adam hiç kime bermeýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy, Türkmenistanyň işlemese daşyndan pullu döwletler bir köpük goýmaýar. Ine siz özüňiz goýmarsaňyz daş döwleti. Siz özüňiz investisiýa edeňiz o Türkmenistana. Ana hemçe daşyndan gelen şular kriminal içi duruş kriminallar bolsa investisiýa etsin. Şoň üçin Amerika serdar çağırýar. Kepine çağıran ok. Kelletine şılçok vermene çağırıyor. Sen ortalar bilen işleme, hemme gara skemaların olsa durul, gov duydurmana çağırıyor. O işleşmeni çağıran o. Bunlar nire bak gelsin. Pulunu yankı randevu ediyorlar. İtalya, Manaka. Zat yok ha, hiç de. Hani Manakalar gelip biznes etti mi Türkmenistan'da? Ya maya oydu mu? Yok. İtalyan'a gelip maya oydu mu? Yok. Pulunu töylesen iyi verirler. Bolmasa zat yok. Bize investisiýa gerek Türkmenistan'da. Pul yok Türkmenistan'da. Sebäbi öň Türkiýe gaz berilýärdi, Ýewropa berilýärdi, olum ýatyryldy. Öň Irana berilýärdi, olum ýatyryldy. Keypine gidip tapy açan okşol. Halkym allaýyn, bolmasa hemme baglandy, pul yok. Hökümeti halka allaýyn, ine biz Afganistana, Pakistana, India ine täzeden berjek gaz. Sen 10 ýyldan beri bilmän kim alajak bolýan? Urbanlyk kezzap. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa, ýankaýala. O şu diňe yalan bilen taklajak bolýarlar da. Şol İtaliýakda bara gidip gelenini otadymyny hiç kim kabul edenä. Diňe Daşary işler ministriniň orunmasary Türkmenistanyň prezidenti kabul etdi. Olum dwaresse dedi. Bar yani yerem atelli konferensiýe geçirdi. Gödevine getir. Pulunum Türkmenistan töledi. Türkmenistan'ın televizyoniyeti 10 gün beri İtalya bilen aragatlaşık deyip yol adamını çıkış edip halka Allah otuyla.
Utanmanam. Hemmeden bir zat, bir aytyan zatlar bir zat. Şu yanak, şu devlet, bizim yurdumuzda, bizim yurdumuz talap oturan cinayetkar topor vatandaşlar. Vatan demek sen namusun, sen vicdanın, sen öyün, sen çağan, sen ece kakan, sen dimanın, imanın, dinin. Şunu bizden alırlar. Şol için vatan özünüze gelin. Bir özünüze geldiğiniz kuturdu. Buna düşündürüş gerek ki. Şol için en islabi, hiç daha da onurmayan, akmak, nadan şu diye. Şunu ayırmak en antatlı. Yönetine şunu etmek zaten siz özünüze gelin. Bir özünüze gelin, özünüze anlamam. Hükümetin içindeki işlerle aymen elit nizayda yaşayan hep özünü alır. Şunu, eğer şu tarzı şunu kollap taklasanız, bereket ederini Hudaydan hem merattan kadem içiyen sen ömrün bilen şu tarzda yaşamayan. Sen inniki ölen hükümet hükmen şunu sizden alıyor. Hükmen alıyor. Çala siyasi yütküşlük oldu şu zahit sizden alıyorlar. Yani eğer şun siz halk tarafı geçseniz, halka kömek etseniz, bar informasyonlar bize verseniz, siz şunu saklayabiliyorsunuz. Eğer şun konuşun gitmeyine kömek etseniz, siz kararında adının hemmesinden saklayamız. Sebep biz şunu ulu günah geç ıglan edebiliyor. Yoksa da siz şu karamda adam yardımcısı olayanızda şu bilinen mutoruyanız. Ne bir komentarya ya Murad Canlı şahidi men жаңа diyen alılamak. Ine şu numara жаңа den ünsverin. Plus 33 768 212 754. Şuna жаңа teniz men alýan. Hormatly dinleşler, ine Muhammed Ağa doğru aýtdy. Ýöne indi biz dinlemäň, özüňiz analiz edin. Soňky 3 ýylda Gurbanlyň baryp, ýalwaryp döwletlere kar sorap döwletlerine ünsverin. Dubay, Singapur, Yaponiya. Bir ýerde maglumat berse ine biz 100 milyard ya 1 trilyon rezerv kazanlyk diýse gönü sürlük gidýär şöyle. Pul ber kardylar. Men hemme gadım diýen kirip alýa, ona mallakka. 3 gedek şeýle aldy. Gazaklary gitdi, özbeklere gitdi, täjiklere gitdi, Kırgızlara gitti, gitmedik yer yok. Hani Kazak biznesmenler Türkmenistan'da yok. Hani Tacik biznesmenler Türkmenistan'da yok. Hani Özbek biznesmenler Türkmenistan'da yok. Hani Dubai biznesmenler Türkmenistan'da yok. Hani Japonya biznesmenler Türkmenistan'da yok. Hani Singapur'un biznesmenler Türkmenistan'da yok. Ortada bak geldi. Hani Orta biznesmenler. Hani Türk biznesmenler. Hani investisiyalar. Hiç tat yok. Hani İtalyan investisyası yok. Hani Manakan investisyası yok. Boş taatlara inanmam şular bizi yöne pa nemeyi napıyorsunuz var ya o bazıları varsan yani 3 tane nemeyen aylap sen ağlıyor. Ne şular napıyorsunuzlar? Bir de ağlı yapıyorlar. Bunlar ne siyasetçi, ne milli lider, ne prezident, ne sen sosyal maddi yağdayını biliyor, ne sen halkın bilen işliyor, ne halk tarafından sayılanını, ne halka hizmet ediyor, elini kurkanı koyup, konstitusiya koyup söz verini eşitini yanca. Näme şo söz berenden bir zady bir etdimi? Allah'ına amalya. Dinçilerim almaly. Mollalarim almaly. Biz dinimizi meçitde aýdy bilemdi oňa ho. Biz meçitlerde Gurbanlyň kitaplaryny okuýar. Gülkünçdämi şol? Ýa bolýar mollalar, mollan günäsi ýok. Emhem etdirýär, emhemenam kim etdirýär? Gurban etdirýär. Siz bir zady inanyň. 18 ýylda Türkmeniň taryhyny eşit gördüňizmi? Telewizordan arkada, Serdar, Ejesi, o Alkaş Kakasy, Gyzy, ýene birda hiç Türkmeniň taryhyny eşitdiňizmi? Berdiker Babaýew, Gaýp Satabaýew, ondan öňküler hiç bir zat eşitdiňizmi? Ýok. Olar bolmadyk ýaly, olar ýok ýaly. Bular öz taryhyny ýazak edýärler. Onanyň muzeyi var, men size videosunu görkezem. Muzeyi var Fransuzlar yankı qadağançılıkta allı. Şo yerde Kakasyň addelini tarihi var. Şo yerde öz maşgalatynyň addelini tarihi var. Hani Türkmeniň tarihi barmy şo yerde? Yok. Onanyň açyk garaşar häzir mekteplerde Kerimiň goşgulary boldy. Ýene bir 3-4 ýyldan açarlar şo muzeyi. Sen Türkmen tarihyny bilmersiň. Ýol ýok oňa. Biz giderdik Türkmenistan yok. Türkmenistan da ýöne bizimki däl. Şonu düşünün. Men düşündürjek bolýan adam.
ata babalarımın goýkydan zady ýok, ally bul. Näýe alýa? Halky tupo edýär, öz taryhyny içine salýar, mekteplerdäki kitaplara öz goşgularyny, kitaplaryny dağıtdan salýar, keypine kitap ýazan oklar bular. Ýagny kitab ýazan oklar. Ýöne keypine çap eden oklar. Ozoň şoň ýanky fetirleri mektep kitaplarına girýär. Ozoň gurba bilen serdar ýani Hudaý ýaly bolýar. Bular ýürüýte ilat ýasap durlar. Biz o zatlary siýasatçylar düşünýär, siziň gözüňiz açyk bolýar. Alalyň o watanymyzy ýygyna. Gidirdigini. Hani gökdepäň, bagyryň, köşiň, änewiň, gämiň merdoglanlary. Hani siz? Hani Aşgabatyň mekirleriň merdoglanlary? Niýe etdiňiz? Gelin galalyň. Bizem baralyň, gelin çözeliň şu meseleni. Öz ahallyň, öz türkmeniň edip durşany. Öz türkmeniň ahal welaýaty, beýlik welaýatlaryny guruşdurýar. Öz türkmeniň. Kim? Çüýrük tohum. Şu çüýrük tohum asyl dompravleniň başlygy bolmaly. Niýaz öldürüp geldi hana. Asyl dompravleniň ynanyp bolanok. Onam çüýredýär şol. Turbolaryň şel çüýreder. Türkmenistan çüýretdiňdi. Seretmeň o arkadaş şäherini urtdy. Ol özüne taryh ýasapdy. Düşünün şoňa. Olam bizim pulumuzy, öz puluny däl, öz pulu ýok. Hökümete gelenine ananyň şoň türsügi ýok. Şoň ýanky ayaly oğlu diýip ayaly şoň jorosy men işleýärdi. Men biznesmenim Türkmenistanda. Men öýümde naharlar bişirýärdi. Öýümi ubork edýärdi. Men bagda neme birdiňde ýaşadym. Bul jaýym mady. Şol ayal biziň bilen çaý içip, käwak çaý içýärdi, gurrun berýärdi. Şo oğlu jorosy gurrun berene gülüp ýykylýardyk, wirka tut bilen okdy, bıçak tut bilen okdy. Men başga intimidatlaryny aýtmaň gülürsiňiz. Ine şoraýal bir samsyk, şoraýal bir akmak, şoraýal bir üsmedik adam. Elbetde öldürüp geler bir ýerini. Teä öz ne uky bilen, ne zekinligi bilen, ne ýanky teledebat bilen, programmalar bilen öz ýanky Türkmenistanyň ötüşiniň garaýşy bilen gelen adam. Olaýar lala. Bir öldürüp geldi, maşennik, ganhor. Ine rezultatym ine ütköşklat ýok. Siz näme garaşýaňyz? Özüni arkadaş diýer, Hudaý diýer, milli lider diýer, ýene bir zat diýer, dubl milli lider diýer, dubl arkadaş diýer, arkadaşly arkadaşyň arkadaşy diýer. Ýöne zat ütkämez. Inanın. Yallaklar köpeler daşynna. Mundan beter. Ine boljak şu bizim geljeğimiz şu. Akıllı adam her wagt geljeğini ýatýar. Biz geljeğimizi ýatamyz. Şoň üçin şu kanalizasiýada ýaşap ýörüz. Biz şunu goýbolsun etmeli. Geljeğimizi ýatamaly. Bütün adam geljeğini urýar. Ine üstelik Türkmenistanyň adamy daşyna gidip işläp, jaja urýar, geljeğini urýar da. Biz geljeğimizi guramyz. Sebäbi bizim parahodumuz çüýrük. Şoň üstüne jaja urýar. Parahodumuz duruşuna aşakısı jajagynda mı diye aşak. Şonu düşünün. Şu başı düzeltmesek, Türkmenistan düzeltmesek, sen müňüňde daşary ýurtda işläýär. Bütün ömrüňi işlersin şöyle. Gelmersin. Gelsen vizat bilen ok depo. Alas näme? Gelsen tali alar seni. Inanyň biznesmenler diýär, Murad aga. Biz diýär biznesmen diýmäne gorkýas diýär. Diýdik, uçuskogudan başlaýar. Gün talap başlaýar seni. Edir şol general ilk tuturýarlar. Biz biznesmen bolup, hemme adymyzy gidläp, ýanky şo ýerde pukarazy bolup, mekirlerde jaýyp gidlenip ýördi. Biznesmenler. Halkda näme etjek diýär. Vilayatyň ýagdaýy mundan beter. Men Aşgabatyň ýagdaýyna aýdýam. Bolle daýryň o galalyň. Opozisiýa pul kömek gerek. Bize pul gerek, men özüm biznesmen, özüm oýan. Görüşmek üçin pul gerek. Gayrat edin. Goşulmasaňyz bir pul kömek edin. Pul kömek etmeseň komentar etmeseň videolar paylaş. Bir ädim edin, biz köplük her kim bir kişi ädim etse, alýar şunu. Alýar da uşulary. Hemmemiziň durmuşy gowulaşýar. Birden. Bir günne viza hemme zat ýatyrylýar. Birinji günden pasportlar hemmesini şul ýanky bazara barıp harit alışın ýaly barýan alýan. Hökümet öz nemelerini alýar. Hem çykdyjylary. Täp közäp bildi halky. Et bolýar, sözüňi bitýär o zatlar. Oňa arkada bolmak geregi ýok.
O normal yani adam yani prezident, hükümet, vice-premier, minister yani şol adamlar normal işlete şu bolluk bolýar. Yana dogrymy? Ýazyn kommentarda näme pikir edýär? Indiki video terderin Muhammed ağa. Bizim wagtymyz çäkli, eýen bir saat bolupdyr. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow biz size yüzlenýäs, yüzlenmegimizden dowam etýäs. Eýem qadiýetde 2 ýyl bäri bir kanun işimiz dowam etdi. Iň soňunda da adalatsızlyk boldy. Birden bir kanunçylyklar boldy, galp hereketler boldy, ýöne hiçdine çäre görülmedi. Göz görtele bir kanunçylyk boldy. Hormatly prezidentimiz, gahrman arkadagymyz, biz sizden haýyş etýäs. Bizim işimizde adalet isleýäs. Ine şu ýaly bizim halkymyz ýerine ünsörün hormatly watandaşlar Hormatly arkadaşlar serdarymyz, sizin beýik arkadaşymyz bilen Türkmenistan üçin, Türkmenistanyň raýatlary üçin edýän uly aladalaňyzy gollap begenip otyr. Bizim paýtagtymyzy dünýäde iň owdan şäheriň biri etçek bolup edýän u işleňiz alyp barýan aladaňyzy görüp begenip otyr. Bizim raýatlarymyzyň hukugyny gorap, bizim raýatlarymyzyň ýaşaýyşlaryny, ýaşaýyş düzgünlerini gowlandyrmak üçin edip barýan işiňizi, alyp barýan işiňizi, korrupsiýa garşy alyp barýan işiňizi gollap otyr. Şoň üçin men şu videony çykarmaly boldum. Mejbur boldum. Sebäbi gynansak-da wezipelerde oturan öz wezipesini, öz behbidini ullanyp ýören adamlar entegem bar. Kezzap ýol bilen gazanýan, pul gazanyp ýören adamlar entegem bar. Şu ýagdaýda, şu meselede sizi özüňiz göz astyna alyp, öz gözüňizde saklamasaňyz bolanyň. Sebäbi bilişiňiz görä ähli bir kanunçylyk ahaýyn jenaýet diýär. Häzir şu bize gabat gelen ýagdaýymy düşündirjek bolan bu onu yapıp, bunu yapıp yürümesinler. Hemme zat açaçan bolsun. Hemme zatı siz bilip dolu barlyk geçirdip netije çıkarıp çäre görüp kanunla laýyk çäre görmeňizi soraýar. Maňa degişli bolan ikinci praýat gösäýdi jaýma. Şo jaýyň gapdany Vremyanka bar ýöne köçeden geçende şo Vremyanka bar, jaý bar diýip görnenok. Şo taýda aşağı şol vilayetin ýaşaýjysy Ýowuýew Abdurrahman diýip uly maşgalasy bilen ýaşap otyr. Ol daşyndan bir topor kwartiran, bir topor howsarlary, oň daşyndan deýin duşşuklar geçirip köplük bolup otyrlar. Hiç ýyly kanuny laýyk hukuk eýçiligi ýok. Bir kanun ýaşap otyrlar. Hiç sada tölemän togy suwuna gazyna hiç ýyly tölemän arka. Muhammed ağa, şu videony 10-20 minutlyk wagt ýok görmäni illeşler görüp bilersiňiz. Yani 3 bölüm bar. TikTok tap bilersiňiz. Ine TikTok'da şuň ady näme? Şuň ady. Жизнь прекрасна diýip 888 tap bilersiňiz şo ýerde bar şu kanal. Şu video. Indiki video terdeling. 9 paket, 39 paket böyle. İkinci yolcu içinde yasal işlem başlatılıyor. Yolcular ifadelerini vermek üzere ofise götürülürken arkalarında toplamda 36 kilo çay, 15 litre alkol, 20 kutu ilaç, 20 kilo çiğ et ve 5 litre süt bırakıyorlar. Ine Türkmen gelin gyýlaryň ýagdaýy şular, ýani Türkiýe produkty akdiýe. Näçe 10 kilo çaýmy, bir topor tawarlary bular Türkmenistan bazaryny şoýra akdiýe. Mejbur bolýar görürler. Çeýdi pul gazanýar. Şu zatlary görüp Serdar Berdimuhammedow utanmaly. Şul adamlar şuňa salyp prezident bolup ber. Muňa näme diýjek Muhammed ağa? Görgül tutulupdyr. Muny ýa tamojna video alyp Türkiň telewiziýasyna götürýär. Hiç bir goňşy döwletler eden ok şuny.
Ne Afganistanlılar, ne İranlılar, ne Özbekler, ne Kazaklar edenek Türkmen ediyor şunu. Öden bağ dögüledin halkı. Bu ne emcik Muhammed ağa? Men sözüm yok. Men dine bir zat bilýän. Şu karamdadan diýilmesen hiç kime gün yok. Hiç kime. Şol üçin çalıp diýinjek bolmaly. Şundan diýinjek bolsaň bir zat ba özüne gelmeli. Ýurdumyz talanýarlygyna ananmaly. Şular ýurt dolandyrylmaýanlygyna ananmaly. Ýurdu östürip bolýanlygyna ananmaly. Özleriniň ýekedäligine ananmaly. Elinden gelen zatı etmeli. Elinden gelen zat näme? Şu videonu paylaşmaktan başlar. Ta öňe çıkan adamları ollamak, şolara materyalini kömek etmek, yurdun içine, halkın içine oturup turan yerinde şu hakkında gurrun etmek, hükümetin içindeki işleyen adamların yüreğini korku salmak için lozingleri yazmak, Hacetxanadan tut da avtobusların içine, köçelerde, çöllerde, hemme yerde gummol yazım. Şu gummol sözünü yazsanız hemme kişi onu düşünüyor. Mescitlere barmak, nece mescitlere köp barsanız cuma namazında, şonça hükümetin içindeki işleyen adamların yüreğine korku salyanır. Ola da göz yetirerle yurdun içinde ütköşlük bolcağına, talamaklarını bet ederler, halkı kollamak tarafına geçerler, hükümetin içindeki işleyen adamla da dil açıp başlar, özlerini un hükmüne bu karamdadı tohumun önüne alıp barmarlar, dünya cemiyetçiliği Türkmenistan'ın içindeki siyasi ütköşlüklerin bolcağına, hükmani bolcağına göz yetirerler, haramzada yurdun içinde yekagalarını hem daşında yekagalarını göz yetirir. Şöyle ansatlık bilen biz şu haramzadalardan dini bilir. Doğru aýdýan Muhammed ağa. Ine hormatly ýerleşler, men goşulýan. Her wagt bir öz adatlygyna, öz Türkmenistanyň adatlygyna, bitaraplyga, öz bitaraplygyna, öz adatlygyna, maşgala adatlygyna ýürejek bolsaň, her wagt variant bar. Gummol diýip ýazyp, avtobusda, köçede, asfaltda, daş bilen dağlarda onam video edip, surat edip, iýer ýa TikTok'a paylaş adamlar bilen. Şu videonu paylaş, aktivistlerin videosunu paylaş. Garaz ädim et. Adatlyga tarap. Şulardan diýilmany bir ädim et. Milyon variantlar bar. Ine biri telefon soraýar Muhammed ağa, men şonu aýdyp bereyim. +33 768 212 754 +33 768 212 754. Şoňa jaňat bilersiňiz. Ine şuraya aly. Indiki neme Ferdeliň Muhammed ağa indiki video. Dövran Annaglıyjov, Taji Muradoviç prokuratura içgäri, maşennik, ine telefonlary. 8 65 96 37 86. Ine adamlar ýatdy. Biz näçe video görkedik Muhammed ağa? Näçe jenaýat işleri açmana biz material berdik. Şu gepleşmede. Egerde ýanky Serdar Berdimuhammedow şu aýdan sözleriniň bir çygyny edýän bolsa, ondan şu jenaýat işleri galdyrma, şol adamlar kömek etmeli. Ýöne gynansaňam oralýar. Ine gelin Ferdeliň çüýrük tohum, ýagny Berdimuhammedowlar näme işleýär Türkmenistanda? Ine halkymyza görkezlik gösenýär. Ine bular näme işleýär? Gelin Ferdeliň. Marli, ama oynayalım Marli. Ben tekrar çok oynadım. Burada ne diyeceğim? Gel Marli. Ama oynayalım. Triyak Marli. Ine Marli, ama oynayalım. şu ýegenler, gurbanyň ýegenleri, öýleri ýaly. Siz o telewizorda uwdunja geyinip gelip ýöräni seyretmen gurban guly. Meni köp adamlardan eşitdim. Dili bir hapa Hudaý saklasyn. Şoň üçin Yo, yani men gördüm şu taýda ýençi şu taýdaky adamlary. Gördüm mü şonu burada? Men öňem aýtdym. O waňyda gelerler, urup giderler. Öňe girip çaňlanyp Ola urup tudy videosy bar şo, murýarlar şu taýda.
sülgün kurup atıp dursan deyip buran kişi bolýar. Ine soraýaly. Inneki video seyredelim, ine gelin seyredelim. Atalyk näme işliýär? Ine şul biz häzir halkyň tragediýasyny, halkyň ýanky kösünýän zatlaryny gurmaýar. Atalyk näme işliýär? Gelin seyredelim. Muhammedowyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlük Halkara forumyň çäklerini Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň akademik lukmançylyk ilimläriniň doktory Türkmenistanyň akademiýasynyň akademigi Hajar Kadaq, sunugotçy, ralli, velosipedçi, basketbolist, pilot, ýanky neme sürýänçi, at sürýänçi, alaway akademiyçi, ýazyjy, şahyr, akademik. Ey mina näme diýjegim şu kezaba. Siz näme diýersiňiz? Ýazgyň kommentariýada. Ýasir Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlükleri adly kitabynyň 17-nji neşriniň şeýlede fagly goraş ulgamyna ýetilen sepetler adly kitabynyň tanyşdyrylyş dabarlary geçirildi. Nowatdaky neşr gahrman arkadamyzyň düýpli ilmi ensiklopediýasynyň üstüne ýetirmek bilen diýarymyzyň ösümlük dünýäsiniň keselleri bejermekdäki möhüm we tebigy gorlary boýunça gymmatly maglumatlary okujalara ýetirýär. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlükleri adly kitabynyň 17-nji neşri odalklarda bolşy ýaly. Dermanlyk ösümlükleriň häsiýetnä hem-de maglumatnama diýen iki bölümden ibaretdir. Kitabyň bablaryna gelip çykyş. Ine Türkmenistanyň çinownikleri gurbawlygyny öwmäne mejbur bolýarlar. Muhammed ağa, şuň dörejelik iş barada bir iki söz aýtsaň, 58 kitap ýatdyrýar şol adam. Gurbanuly Berdimuhammedow. Ay men näme diýin Murad ağa? Men sözüm ýok bulara Murad diýin. Bularda diýilmek diňe şol. Gelin inneki video seyredelim. Beýleki ola akademik. Meclisiniň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary, şeýlegem ýurdumyzyň Türkmenistanyň Meclisiniň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary, şeýlegem ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary, hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň at galanan arxitektory diýen hormatly adymda kılmagy, hem-de talyk goraş we derman senaty işgärlerini günüm nasip etdi. Tüý sürekli mutladylar. Türkmenistanyň at galanan arxitektory. Şum ýanky bir men inžener saytyny fakultetinde oturdum ha. Türkmenistanyň Politeknik institutynyň arxitektura sayty fakultetiniň PGS, Pромышленное гражданское строительство bölümini oturdum. Ine bir wagtman çyzygyny etjek bolsaň bir gije ýatmallar. Minimal 2-3 gije ýatmallar. Şul çyzyk gördümi? Arxitektor bolup şu çyzygyny berseň düşünýärmi şol adam? Muhammed ağa. Ödem at kadanyň arxitektor. Bularň gutluya bul akmagam näme etjegini şundan häzir sorasaň siz haýsy ýanky obýektleri nimetdiňiz, çyzdyňyz, haýsy obýektleri bir täzelik ýanky ýöretdiňiz, täzelik etdirdiňiz ýa täzelik bir ideýa berdiňiz, täze ideýa. Mene weşna bolmady Muhammed ağa ýadyňdamy? Ha. Aşgabatda. Ine şonu eden şonu proyektini eden adam Türkmenistanyň arxitektura bölüminiň dekany boldy. Men goňşym 6-njy mekranda ýaşaýandy. Şol adam at galan arxitektor bolup bilmedi ýöne ýanky bir belli arxitektor da näçe proyektler etdi. Näçe proyektleri edip ahir bir proyekti ine uly derejede merkezde guruldy. Ondan soňam at berilmedi. Soň bir topar işler at berildi. Bu bolsa proyekt etip görmedik. Hiç sat bilmeýär. Ay Allah. At gadanyň arxitektor. Muňa bara men size aýdyn. Şuňa bara at gadanyň kosmonawtyn berip bolýar. Muňa aňyr durjak ýok. Halkymyzam ünsem beren ok şol häzir erteki gün kosmonawt bolsa ünsem bermeliler. Siz içinde özleri giyitleri bolýardy, Napolyon bolýardy. Napolyon bolsa ertir men Napolyon Türkmenistan Napolyon ýa-da hiç kim istat diýmär şunu. Nanam. Siz bolmaýar. Iqbalnoy. Mune ine Serdar Berdimuhammedow at gadanyň arxitektor adyny alýar. Şo wagtda da şuňy ýüzlenýärler. Şol adam birinji bilen şol adamlaryň işlerini bitirmeli. Şoňa borjarlyk kasam aýtdy. Birinji iş jogapkärçiligi. Onu seyretmän, muňa gahrman adyny berdiler.
arxitektor adını, atladın arxitektor adını kutlayalar. Bulum alya şu bayrakları. Utanmalı şu bayrakları eşitmek utanmalı. Eşitende utanmalı. Ya aytmalı ho siz men näme oynap ýörsiňiz. Men çağırçyk bolsam meni oynamaň o men olada düşünemok. Bütün dünya önüne güldürmeň o adamları. Tutup basmaly şolary. Bu bolsa otyr gülüp ýanky moňa gül getirip indi Raşit Meredov oýunça aýdyn ine ünsörüň şunu Raşit Meredov ýa. Hukuk goraýjydarlarynyň ýoly başlary, hormat prezidenti Häzir ine Türkmenistanyň at bula mejlisin başlygy. Men öňe aýdýardym, mejlis awtonom däl, mejlis adalatly ýerde, mejlis kanun çykarjy ýerde organ ne? Mejlis özbaşlyk organ ne? Şonuň hemmesi prezidente çokunup ýören adamlar. Goýulanda da soň iş edenler de. başlarynyň ornatary, şeýlegem ýurdumyň Neterdim? Şu ady Raşit Meredov. 20 ýyldan bäri 2000-nji ýylda ýalňyşmam 2002-de geldi. Şondan bäri vice-premier bolup işläpýär. Gün bolmady ministr nasyonal diýil boldy. Oňsoň bir gyýka wagtda vice-premier boldy. Türkmenistanyň ýallaklygyň iň uly çempiony şul adam günne giýje günne kelletinde ýa näme edip bolýar, näme diýip bolýar. Şol men Serdar we Gurbalyň sırtyny näil men şoňa baryp bilerni giýje günü şoň sırtyny alady diýär. Şol ýaly ýallak ödem hemme makinasiýany, ýagny Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky hemme makinasiýalar şoň üstün geçe. Şul habarly biz muny gürleder, şeýle bir zatlar aýdar, şul merkezde, ýanky ol paratlar geçýände uly ekran bar, şo ýerde eşitersiňiz. Şoň aýýan zatlaryny. Bar eden haramlyklaryny, Gurbalyň, Serdaryň aýdanyna eşitseňiz, saçyňyz agyr. Men göň aýdyn. Türkmenistanyň hökümetinde bir topor geroinçikler otyr, bilýärmi? Aparat prezident içinde bir topor geroinçikler, geroin urýarlar bular. Bul ýöne geroin urak, bul alkaş. Ýöne hemme makinasiýalary daşyny edýän şul. Şol üçin muny ellerine oklar. Korrupsiýon bandan bir ýanky ýallary içinde işleýän. Şuň üstüne şuň adyny ulanıp, şuň goluny ulanıp, bir topor makinasiýalary üstlerini ýapýarlar. Ine şu yallak Raşit Meredov. Şunu işten aýjak bolýarlar, şuň dereňine ýa-da ýanky gyýyny oýjak bolýar Gurbanuly. Şunu aýjak bolup şu aýyrmasyňlar, men basaýmasyňlar diýip şeýle bir yallaklyk edýär. Şul arxitektor, atgadan arxitektoryň inisiatiwasy ine şundan. Gurbanuly Nobel premiýa bermeli. Bu kelleti işleýänmi? Bu diýen zatlar ine şu ýaly psixbolnitsaň içinde psixbolnoýlar şol içinde psixbolnitsany taklap durulmuşlar. Ine vatandaşlar. Ünsörüm. Bu hukuk goraýjydarlarynyň ýoly başlary, hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň atgalan arxitektory diýen hormatly adymda kılmagy, hem-de taly goraş we Derman senaty işgärany günü münasibetli tüý sürekli mutladylar we iň gowy arzuwlaryny Ýüllerine sert Muhammed ağa şoň. Ýüller gorkup durandyr. Ünsör şu ýüllerine. Bular bilýär, şol spektaklyň içinde bular psixbolnoýaly oýnaýar şu spektakl. Bu gowy düşünýär şu. beýan etdiler. Birinçiýaly bir karar döwletiň tede ýamynyň galkynçy döwrüne türkmen halkynyň milli lideri. Ine mesela sen bir ýerini gutlaýan, ha? Prezidentiň oğlu barıp elini ujoklap ya el berip ya da aýdanda gülüp ujoklaýar neme bu gutlaýan da. Bular ölü ýüzlü gutlan o. Bular düşünýär, bolup geçýän zatlary. Halk üçin bir spektakl. Halkymyz düşünmeli. O näli atgadanyň arxitektor bolýar, eline galam saklap görmedik. Çygy bilmeýän. Perspektiwan ýata diýsen, perspektiwan ýatap bilen ok. Perspektiwa ýanky 3 tane proýekde ýatalýar. O zatlary geometriýany bilen ok. Ola Hudaý taklanan arxitektura. Geometriýany bilen ok. Mitli işlän adam. Ýanky midurna okuw jaýyny oturan adam. Bu näil gülküç zatlar. Bularam dur ýanky güllü zatly dur muny gutlap dur. Bu bir dünýä gülýär bu muň üstünden. Ya dünya düşünmeýändir öýdýäňim. Ya Türkmenistanyna içhanlarda türkmençäni bilýän adamlar bilmeýändir öýdýäňim. Ya olar türkmenlerden maňa analiz etip zat diýip daklatlaryny almaýandyr öýdýäňim. Şondan bütün dünýä gülýär.
Kim Türkmenistan maskara ediyor? Kim güldürüyor Türkmenistan'ı? Bütün dünyada. Biz mi? Şunu beyan ediyen ya da şular mı şunu ediyenler? Aydın hani yazın komentariyada. O zaman aytman büyük Türkmenistan devletimiz yok o. Türkmenistan Gurbanlyň döwleti ba. Yöne bizim döwletimiz yok. Biz wagtlaýynça bak galyp oturýar, biz iýlat. Birleşip bilemdi ok. Döwletimiz elimize alamız ok. Ata-babalaryn goýup giden zatlaryna ýanky ters ýörýär. Aydan maslahatlaryna ters ýörýär. Hiç sat edemdi ok. Ondan elbette döwlet olar hemme zat edipýär. Giýje güni ogurluk edip işleýär. Giýje güni eger Gurbanly aktivist bolan bolsa biz utordyk eýem. Giýje güni işleýär ogurluk edip. Tiryak çekýär, haramlyk edýär, ogurluk edýär, kezapçylyk edýär. Şunu bir baş durup üstüne ýa düýtsen dogry ýola salsan giýje güni işleýär şol. Bizim halkymyz eden okşany. Bizim halkymyz giýje güni işleýär gulçulukdy. Gulçulukdan çykasy gelen ok. Odan gen görýär. Ay Türkmenistan kaçan düýerler? Hiç kaçan. Amerika niýrat edýär, Ýewropa niýrat edýär. Onu her bütün dünya cemiyeti şu zatları ýa gözünüm ýa. Bütün dünya cemiyeti birçoň. Sen döwletiň, sen ýurdun, sen prezidentiň, sen saýladyň, sen goýdun, sen milli lider saýladyň, sen goýdun. Olar birçoň. Olaň döwletde ýa mysal üçin Fransada bir zat düzeltmeli bolsa seni gidip şöyle zapastovka eden owa. Olar gollaň owa. Ana hemçe o gelip seni gollamaly. Ya Warşawada miting bolanyna seni gidip olar gollaň owa. Ana hemçe Warşawalılar gelip seni gollamaly. Ya Amerikada bir zat bolsa Amerikan halky çödýär, seni gidip şöyle gollaň owa olar. Ya olar derek ýa söwüşeden owa Amerika adatlygy alanyna. Hani sen türkmen bolup gidip söwüşip golladyň şolar ýok. Ana hemçe olar gelip seni bollasyn. Ya Ukraina häzir öz başlyklygyny gorýar. Sen gidip goraň owa ony. Ana hemçe olar gelip seni goramaly. Niýe seyrediýär bütün dünya cemiyeti? Dogry seyrediýär. Özüň oňraň okmy? Bir iksan adamdan uturup ýörmüň, iksan diktatordan, halk bolup oturup çüýre diýär. Boldy. Ine şeýle ýagdaýlar. Bütün dünýäde şeýle. Bir goňşyň seni bagşlaň bolýan, haklaryny alyp zat etse, sen hiç zat diýmesen, ol beter eder-de. Şol iksany haramlady da şeýle, Serdarlyň Gurban. Hiç zat diýen ok, eden ok. Aglap video paylaşýan. Şondan geçen ok boldy. Ay oğlum ne diýär? Aglasynlar, öldürürler diýär. Ine Gurbanlyň aýdan söýler, öldürürler diýär. Ananyň öz ahranatyny, ýanky ol kiçik ol neme üçin golf üçin waturetler bolýar, kiçik maşyn jagallar, elektrik. Şonu sürüp ahranaty ylgýar. Sürýär bulam gal, sürýär aýdýar. Ejen plany de näme ylga bilen ok diýip şoňa diýär. Öz ahranaty şunu giýje güni gorýan adamy silan ok. Siz näme silan? Aýdan. Sesin çykan ok. Hemme dada boyun alýan, uğraşyp aglaşyp ýörtüň. Ana näme sen silasyn? Sen näme sen hümmediň ýok? Sen ýeňde bilem içinde şoň. Hümmedimiz ýok oňuňda. Hiç zady aýdam ýok. Imsim gemirip ýört. Aýdan zadyny ýudup ýört. Bire arxitektor bolýar, atalaryny ýudup ýört o zatlary. Çıkarın makala gülüp, çıkarın video gülüp üstünden. Bütün dünya ýanky şonu beýan edin, bütün dünya gülsün üstünden. Ondan indikadek etmez. Reaksiýa beremdi ok. Elbetde bolýar. Ine. Şoň üçin oturuň, reaksiýa bermäň. Ol asman öz açılıp, ýokardanam Trump düşüp, muňun gulugyny tutup ýene asmany uçup gider diýip pikir etseňiz fantaziýada ýaşaýar. Ertegede ýaşaýar. Realny ýaşap başlaň. Realny galanyň, realny prezident edin, realny ýaşaň, realny çağdyňy edin, realny döwletde ýaşaň. Döwletimiz ýok aslında. Türkmenistan diýip barýaňyz seni ýanky samolyotdan düşenden seni talaýarlar. Döwleti bolmy? Sen bagışlap bolýan Belarusiýa barýaň sen talan oklar, Türkiýe barýaň talan oklar, Warşawa barýaň talan oklar, Amerika barýaň talan oklar. Türkmenistanyň sen pasportyny kontrolüne geçdiň talaýarlar. İçine girsen mentler talaýar. Köçede ýörseň talaýar. Haýsy döwletde sen döwletiň däl döwletde sen talan oklar. Sen mihmaşa barýan döwletde sen hormat goýar, öz döwletiňde hormat goýup talasalar, sen döwletiň bolýan şol bolan okmy? Aýtsana şonu. Yazın komentariyada.
Indiki video seyredelim Muhammed ağa. Muňa näme diýjek? Kaman arkadağımızı Türkmen iline gelin döwlet mihman ataňdan ýaly paýgasy jümleleriň dürüzlenýüni. Muň ýörüýüşine serdim bu haramzadaň serdim. Öz öýünde däl. Daş döwrünekler daşynna bu ýeki ýöremeli. Ýokardan gaçan pirişde ýaly. Ünsörüň. Ünsörüň şuňa. Arkadağımızı Türkmen iline gelin döwlet mihman ataňdan ýaly paýgasy jümleleriň dürüzlenýüni we Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllyk münasibetde guraljak davralary Birleşen Milletler Guramasyna agza ýurtlaryň döwlet we hökümet Öň Niyazowyň elini owşap ýören. Niyazow plan zadyny berdiýse berip ýören adam. Inni ýeki öz ýörep, hantyran bolup bir bagşlanan çimo biziň döwletimiz dolandyr halkymyzy kületdi. Başkanlarynyň wekilçilikli toparlaryň gatnaşmagynyň millileşdirilýänini beledi. Şunda mihmanlaryň Türkmen halkynyň milli däpleriniň esasynda garşylanmagyna, olary ýokary derejeli hyzmatlaryň ödürlenmegine berul ünsürmeler. Şolwat Ine Muhammed ağa, eger jemlesek, hormatly izleşler, men size halkyň ýagdaýyny öwrkezdim. Dogan gatnaşyklaryň edýän bihepeçiligiňi öwrkezdim. Gurbanoğlu bilen Serdaryň. Serdar fantaziýasyny işledip özüne at gazanyň arxitektor adyny alýany öwrkezdim. Olum bir idiotizm. İkinci esasy idiotum ine gezip, hanýaly gezip, bir gerekmejek zatlar gurup, bu tarapda halk aglyýar. Milli lider bolup şolary seyretmen, gerekmejek zatlar gurup, pul ogurlap ýör. Ine muňa näme diýjek Muhammed ağa? Aýdyňany jemläli. O murada sesini çıkarmasam, odan her kim öz bähli düşünetjek bolýar da, odan özlerini Hudaý tanýar. Bizde de şu, bizim halkymyz sesini çıkarmady. Ortaýadan kömegi bilen bütün dünyada Türkmenistana bir zat diýjek bolsalar, şoňa karşı sanksiýa girjek bolsalar öwüne geçdiler. Ortaýadan kömegi bilen diplomatlarynyň, alymlarynyň kömegi bilen bütün opozisiýany kontrol etdiler. Bular da aňyrda arkaýyny ýurtaladylar. Boldy aýnek rezultat hem şu, bizim halkymyz sesini çıkarmady, bular da baý ýurt näme üçin talam atyldy. Islendik adamam şeýle bolar. Şol üçin sekret nämeden ibaret? Biz ýurdumuzy halat etmeli. Bizim halkymyz aýaga kalmaly. Bizim halkymyz inni özüni kösemeli, çağalaryny kösemeli. Geljekde öz çağalaryna mesen ýurdun diýip bir düdüg ýurdy miras goýup bilmeli. Şol üçin hem elmeden elini etmeli. Gorkuýny ýüregimizden aýyrmaly. Bir wejdan bir namus bolup ýaşamaly. Bolany murada. Gattoraýan menem bir iki söz goşaýyn, şoň bilen tamamlan Muhammed ağa. Hormatly izleşler, biz ine 5 ýyldan bäri çykyş edip gelýär. Biz düşündürip gelýär. Biz sizin gözüňizden çamdok. Siz içinde gelip ýörsiňiz. Siz bizden köp görýäňiz. Ýöne biz sizin ünsüňizi çekýäs. Düzdeliň ýurdumuzy. Bol edelim. Bu idiotlara tapşadyk psihbanitsa öldürler. Diňe türme däl. Türmeň içinde psihbanitsa ýoklar. Men näme türme diýen? Çık bilen oga. Han çykjak bol pasportyny alyp. Sen pasportyny ýören ok içerde. Hormat goýan oklar. Sen prezidentiň hormat goýan oklar. Sen milli lideriň hormat goýan oklar. Hemmeler diýär Demokratik Koreýa. Ondan sen döwletiňe näme hormat goýtmaý? Hormatda üstümizden gülýärler. Üstümizden gülýär. Ünsörüň 91-nji ýyldan şu güne çelli. Ýeketek çempionlar bar. Atletikada, MMA'da, futbolda ýeketek adamlar bar. Gördüňizmi Özbekistanyň nimeni çempionatlar utup gelýär, komandalary. Özbekistan jemgyýeti näme ötýär? İçinde judoistler ham utýar, ontam utýar, birinji ýerler alýar. Olimpiadada medal alyp geldi. Biz ösemdok, bizde ýok şol hatlar. Bolmadym. Diňe şondan keskitlep bolýar. Türkmenistan ösmeýänli. Türkmenistan çökýänli. İsleýän zadyň alyp görseň, şu çüýrükdogum çüýretdi şonu. Çüýretmedik zady ýok. Indi fundamentimiz galmady. Bu ýaly Türkmenistan maňa gerekdir. Sizde gerekdir. Gelin Türkmenistan'ı elimize alalım. Şul ikisany haramzadany gulundan tutup cenaze çekilip bütün dünya görkezeling biz şonu et birlik diýip. Bütün dünýäň öňünde öz maskaraçylygymyzy ýuwalyň da kimdigimizi görkezeling. Türkmen halkyna. Şoň üçin
Men mert oğlanlara aýdýan, mert ayal gyýlarymyza aýdýan. Fizen bize gerek. Mert ýaşylarymyza aýdýan, fizen bize gerek. Mert çağjyklara aýdýan, fizen bize gerek. Sebäbi şu döwlet sizinki, bizinki. Bu döwlet gurbanyňky däl. Turolin, şular gaçyk gidýär. Ho, arkasynda diýýän zat ýok şularyň. Ahranadaky işleyenler aýdýan, halk galanny derrew tutun şuny. Köşküň nakil görkezin. Adamlar ine biz borjumuzy ýerine ýetirdik, biz size tutup berdik diýip tapşyryň halka. Görürseňiz halk näil şular, şu gahrymanlar näil garşy alýar, görürseňiz özüňiz. Şaýat bolarsyňyz. Şunu ýal zalyma hyzmat etmeň. Goraman şuny. Şunu adam nidastoýun siziň bilen güleşmek. Hawa size şertler ýasady zat etdi. Täze öwredem ýasar size şertleri. Siz gaýtyp täze öwletde awraýarsyňyz. Podgotowkaňyzy güýçlendirersiňiz. Statusyny güýçlendirersiňiz. Bespredel etmersiňiz, etmege geregi ýok bolar. Aýlyňyz ogor. Şoň üçin gelin watandaşlar üýüşüp düzelýin o. Mene şul TikTok'ta ya o yerden bir yerden video gurýar, serýän gaharma aglasym gelýär. Biz näme etdik? Bunu ýaly şul iksan Samsungyny şul ýaly bizi köser ýaly näme etdik biz? Oňa oturup pikir edýän. Biz hiç zat etmedik. Ne şondan edýär şol. Bir reaksiýa beren bolsak, köçede bir polis saklanýan, o näme saklaýan? Aýna karar çykdy. Davens oýunça Türk bolanok aýalyň maşin diýse, kim çykardy şonu? Konstitusiýany çykaryp, maňla yenilmeýän haklar deňdir Türkmenistanda. Eger prezident maşin Türk bilýän bolsa, menim Türk bilmem. Men aýalymyň haky deň, menim haky deň. Biz bir maşgala bolup maşin alýar. Onu bir maşgalaň adyna aformat etmek ýa çaňy, ýa aýalyňa ýa birnet bolýar. Kanun bolanok berdi. Bular oturup dwijeni ödlýär. Näme edip halktan pul bolýar sebäbi? Bular $100 ýaşap bilinok, ýaşap bolanok. Onu da düşünýär. Ýöne halk birçom. Gidin ana gurbanlygyny talap edin. Bize 100 milyon bir ýylda bermesen, biz ýaşa bilemdik. İşecek gel, sana hizmet edecek gel. Hana. Yo, şu maşini taklatırlar, şu maşini taklatırlar bolly. Şonu da verirsem yok men, günay değil. Taklar Hiç adam yok. Bravo, tam yok. Taklatırlar oturdu. Tamam. Yine şeyde, şoň üçin hormatly ýerleşler gelecek sizinki, eger gelecek gerekken bolsa, binamyz bolup gezberin. Hiç bir problema yok. Bizim görüşür, ahir goýar. Eger de binamyz bolmasaňyz, öz maşgalaňyzy aly diýen bolsaňyz, hakykatdan ham gulçuluk bilen näl, hakykatdan düzetjek bolsaňyz, onu düzet bolýar. Inanyň şu ýalwaryp almaly bolsa, alyp görüldi. Türkiýede halkymyz üýüşüp gatar bolup ýalwaryp aýaga çöküp haýyş etdi. Hiç sat bolmady. Bizim Türkiýede bir topar grażanymyz öldü. Ejeleri aglap getirilmedi jesedini. Aglap alyp bolmaýar, ýalwaryp alyp bolmaýar. Gelin inni öz halk güýjüni örket alyp görelim. Biz alar şuny. Eger biz 200 san döwlet guran bolsak, bir döwletimizi özümiz gurnap bilersiz. Şoň üçin bize arkadaşlar gerekkä, bize alawaly ferdalar gerekkä, bize at yerine, piçik yerine, it yerine, prezident yerine, halk yerine bolmaly. Başga zatlar gerekkä bize. Ýani dogry Muhammed ağa? Doğru. Hoş sağ olun. Nime gerekkä Murad ağa? Dünýäde tejrübe bar, bana akıl gerekkä. Diňe halk hiç kimi ogurluk etdirtmeli. Şoňa degişli mehanizmleri işläp çykarmaly bolly ýurdanda. Bolly ansat. Häzir döwlet döndürmek kyn we ansat. Bir topar materiallar var, bir topar ýa tejribeler var. Işlemeli, dogry işlemeli, ogurluk etmeýän işlemeli. Ine şol kyn. Bolmasa düzet bolýar islenip. Halkyň roli esasy. Halk ruhsat bermelilersinden izdivaç etmeli. Türkmenistan'da yeketek organ var. Konstitusiýany ýöretmek üçin prezident däldigini gördüňiz dämi? Ýöredi bilen ok. Öz bolýar. Diňe halkdyr. Muny men aýdamok, muny belli adamlar, belli siýasatçylar etdi. Her ýurtda yeketek konstitusiýany ýazarlap, şonu ýola goýup ýaşatdyrýan konstitusiýany bir organ var. Iň ýokarky organ, olam halk. Biz halk bolup edemdik şonu. Biz gaçýas rolumyzdan, biz jogapkärçilikden gaçýas. Näme bizim haklarymyz bolsun? Näme Türkmenistan düzelsin? Näme gulçulugymyz ýatsyn? Hiç wagtam ýatmaýar. Hoş sağ bolun, inlik gepleşikler çeldi. Hoş sağ bol. Sağ ol Muhammed ağa.